Что касается с регистрацией граждан, регистрация граждан сейчас, как я сказал, осуществляется Министерством труда и Государственной миграционной службой. Поверьте, эта мера не ограничивает право людей на передвижение и на их труд. Наоборот, оно помогает им, защищает их трудовые права. И это исключительно формальная процедура. Что касается ситуации с визами, я еще раз хочу сказать, что компания турецкая принимает, кстати, все документы от всех граждан по любым целям, которые они хотят посетить. Если это соответствует турецким законам, они эти визы им выдают. Наоборот, у нас нет меньше прав, меньше возможностей для того, чтобы принимать какие-то меры. Problema var mı? Türkiye'de adamlar gözleri açılıyor, sen ne mi fedakarlık ettin? Sen borçlu del halk çağırış etmene. Yani sen hem kadar risk alın çağırış ettin. Alişer Doğan Koşul'un çağırış etti. Şokrat Doğan Gül'le çağırış etti. Ortada fikir sizi dinleyen adam şu an 50 tekli adam dinleyen oturdu. 50 tekli adam olurum yolsuz fikirleri açıspasıyla ne etmeli? Ulukan problemi var. Türkmenistan'da şu gıtsılığı çözecek bolmalılar. Onu odat bolmalı deyip fikir ettiler. Duyursun kirlerini yere sokuşayarak onu görmelilerle. Şöyle şunun için vize ettiler. Aslında vize bolmanın özü. Evrosayı'nın içinde vize yoktur. Bez vize öz arasında giderler. Vize etmek yurdu gariplaştırmak. Bunlar yurt gariplaştın. Yani Türkmenistan'dan daşına adam çıkıp bilmesin, gözleri açılmasın, oyulmasın. Gerçekten adam çıkıp o zaman bir hatta Türkiye'de de 1,5-2 milyon adam var diyere men şoňa ynanam yok. Näme üçin ynanam yok? 5-6 milyon halkymyz var. Vilayetlaryň 3/1 pol ýaňy dolun bärekden 70-80 ýaşlar senni çıkıp gaýtmalylar. Yani yeni bir hatta 500-600 min adam ortaça badır diýen. Onun nälik dedin? Şu 500-600 min adam diýmek 5 milyon halky bar olsa. Şoň 20 ýaş bilen agramy 40-50 ýaş arasynda iş güç döwlete girdiği getirip bilecek, döwlete peýda edecek adamlar iş güç daşarutda 500-600 min adam krizisli situasiýa iň soňky näýdim bir krasny liniýa diýer. Biz şoňa geldi Türkmenistan bir zat saklamaly, daşyňyzda çykdy gözler açylýar. Bir istemedek 3 ýylyň 5 ýylyň biz barmala, biz barsaýan biz başga adam. Şoň üçin halk içinden çıkmasın. Hatta näme etdiler? İlk başta vize koydular. Vize hem alıp başladılar. Ondan soň indi vize almak üçin bir kefil görkezmeli. Şu görkezen kefilin 10 milyon, mesela 2 milyon manat girdejisi bolmaly. Özüm pikir etdi. Men pulum mazuyumdu. Men vize almana pulum vize pulwa biledim almana pulum maňa kefil näme gerek? Hatta migrasiýa öz kanuny haýsy maddasyna ýazmyş özüm okak gördüm. Türkmenistan her bir raýaty 18 ýaşyna geçen öz başdak islenlik ýurduny isle iş, isle siýasat gitmeni haky bar. O kefil maňa näme bir men garantiýa durýan diýmeli. 10 milyonum girdejim bar, şol görkezmeli. Onu näme etdiler? Kyn şertleri döli adyn çykmasyn. O zaman Türkmenistan yeni bir hatta doğulur, bir kanun çıkkan bolsa, şoň almaly vizatka var, şoň bakaty galýanlar. Prostoy primer aýdym, iň ardan ştraf gaýlarda padznak şu durmasy ýerde dursaň, jerimeti 5 manatdy. Hökümete töreseňä 37,5 min bolýar, 37.500 köni pulla. Gaýyň özüne de 5 manat berýärdi. O zaman görürler, her kim padznak geldir, demek geldirenken şunu kaldıralı, yankını egzamin ettiler, şu durması yerde dursun, egzamine top gelir olun, gaylara 300, 400, 500 manat deren. Bunlar Türkmenistan'da her bir çıkarlayan ve berkidilen kanunu näme üçin etdiler? Alyan vizatkalarının bakasını kaldırmak üçin etdiler.
Inni yeni bir hatta köp kişi düşünýär. Indi biledin bakatı 30 milyon şu adını 20 milyon ettiler. 20 milyon diýmen özü gidete $1,500 mı şeyle öyle. Hökümetin bakatından. Ya Türkmen hava ayarları hökümetin köy. Näme üçin $1,500 3,5 saatlik aralygy $1,500 hiç kim şonu soran ok. Gidiş gelişi konferans şu wagtda etdiler. Bir bagajın 20 kilo mut, palozny sen biledin ba, 5 kilo ruşnoy klat. On daşının 3 kilo 5 kilo tapadı yok. Şu 20'sinin üstüne geçeni 1.400.000 tölemeli ettiler. Yani 1.400.000 var ya tölemeni bari men ödüm arada geçtim. Gün 10 yolu men gelenime gidip gelim Türkmenistan'a. Yani 1.400.000 nälik törete? Kassa töler ten eline çek çıkarıp beren oklar. Şu devletin garnatına giren ok. Onu ne ettiler? Kassada oturun, dini biledine öğlerin atmetkazını ettiler. Bir ruçkacık kuleter, kompüterden metren oklar, tane çeven beren oklar, dini pasadışlı talon, şoňa belgeti alt gidip ýanky bagaj kabul etdiğini görkezýän ýanky yüzündäki golu görýär. Bolu sen bagazyny öz jusyny isleýärler. Türkmenistana kanun islen ok. Näme üçin ok? Türkmenistana çykarylan kanunlar iki tüslü. Şowur kanun polisiýa iskarlarına, döwlet ýolbaşçylaryna, prokuror, kenbe, olara, häkimlere islen ok. Olara diňe zelony sebäp berdi ýaşlayan Türk. Ýöne haçan halka, diňe halka isletýärler şonu. Problemi şo taýda bizde. Aydın. Ben bir atmam koşulsam. Şimdi birinci bu vizadan çıkan. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Bilşiňiz ýaly ýakynda Jenewada Birleşen Milletler Guramasının konferensiýasy geçirildi. Şol konferensiýa Türkmenistandan delegatlar gatnaşdy. Birleşen Milletler Guramasının komissiýasy viza barada şu delegatlara sorak berende Vefa Hacıyev şeýle jogap berdi. Ýagny Türkmenistan bilen Türkiýe döwletiniň arasyndaky girizlen viza şertnamasy diňe halkyň bähbidi üçin işleýär. Halkyň bähbidine şo ýollar goýuldy, amala aşyryldy diýip düşündirýär. Şol berilen jogapdan Birleşen Milletler Guramasının komissiýasy şeýle hem halkymyz hem kanagatlananok. Sebäbi iş ýüzünde görüşimiz ýaly ol zatlar yalan bolup durýar. Häzirki ýagdaýda. Näme üçin? Sebäbi ilki bilen belläp geçmegimiz gerek. Türkmenistanyň, ýagny Türkmenistanyň hökümetiniň yüzlenmegi, haýyş etmegi netijesinde Türkiýe döwleti bilen Türkmenistanyň arasynda viza düzgünü girizildi. Bu birinciden. İkinciden, bütün dünýä insan haklary deklarasiýasynda her bir raýat islendik wagt ýurdundan çykyp biler ve islendik wagt ýurduna dolanyp gelip biler dip bellenilýär. Şeýle hem Türkmenistanyň konstitusiýasynda hem şeýle madda bar. Şolara esaslansak, şol kanunlara da gapma karşılık gelýär. Ýagny adamyň azat hereket ediş ýollary çäklendirilýär. Netijede çäklendirilýär. Ondan başga Türkmenistanda bu viza sistemasynyň girizilmegi netijesinde Türkmenistanda ömründen pajarlap ösüp oturan korrupsiýanyň üstüne ýene goşmaça goşantlaşýar. Ýagny badalga berýär. Ondan başga halkyň hal ýagdaýy alada edilen bolsa, halkyň hak hukugy hiç ýyl bozulmayan bolsa, näme üçin onda Türkmenistanyň hökümeti daşar ýurda gidip barýan watandaşy çağırıp baran ýurdunda mass mediada döwletimizi kritika edip çıkış etýänleriň toparına koşulma, komentariýa yazma, YouTube'da şoňal zatlara seyretme, o TikTok efirlere girme dip adamı o çäklendirýärler. Bu adamın hak hukugyny bozmak. Adam islerini edip biler. Döwlet ol uğurlarda mass media bütün dünýä açık. O döwletin adamı şol meselede çäklendirmäne hiç hili hakkı ve esası yoktur. Bu Türkmen halkının hakkını, hukukunu depelemek. Ondan başka. Näme üçindir
Orta Aziýanyň beýleki döwletleri Türkiýe bilen arasynda hiç ýyly viza düzgüni ýok. Gelip ala böyle Türkmenistan bilen Türkiýe döwletiniň arasynda viza düzgünleri, viza şertleri bar. Hemçin sebäbi Türkmen hökümetiniň özüniň haýyş etmegi netijesinde. Ondan başga da haýsy döwletde bar? Sorag, haýsy döwletde bar? Daşary ýurda çykjak adam döwlet işinde işleyen bir kepil adam tapıp kepil durar ýaly. Adam tapıp notarius üstü bilen şoňa dil haty berip, owa şul gidip barýan adamy men kepil geçýärim. Görkezlen wagtda izne dolanyp gelmesi jogapkärçiligi meni çekip bilersiňiz dip dil haty alınýar. Onda da şo kepil geçjek adamyň ağzından döwletden 2000 manat girdejisi olmaly. Şo barada işleyen yerinin hasabathanasından, ýagny buhalteriýasyndan hökmany suratda spravka, ýagny dil haty eltip bermeli. Hakykatdan biz kepil geçeceğiz, şul adamın şunça, ýagny 2000 manatdan ýokary girdejisi bar dip. Haýsy döwletde bar? Bu adamlaryň hak bozulması däldany eýsem näme dip at bermeli. Haýsy döwletde bar? Şuma hak hukugy alada etýän, insanlaryň hak hukugyny alada etýän delegatsiýa o gül ýaljak, o ýalan gürläp otyr. O komissiýa kanagatlananok o jogaplar bilen şeýlelikde halk hem kanagatlandyrmaýar. Türkmenistanyň delegatsiýasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň konferensiýasynda beren jogaplaryny halk bolup bizem kanagatlanmaýas. Hormatly watandaşlar, aýtjak zatlarym, şu zatlar ýene bir gezek belleýin ýalan maglumat berip gaýtdy Türkmenistanyň delegatsiýasy.